Daşoguz maşyn bazaryndan hemmä salam dostlar. Janyňyz sagmy nesip edenden Instagramda ýazyşym ýaly siziň hemme aýdan maşynlaryňyzy obzor etýäs bu gün. Haýsy maşynlary ýazan bolsaňyz şolary obzor edip we bahalatýas dostlar. I dalşi dogry maşyna geçip gidelim. Şuňa geçeceğiz. Toyota Sienna ýyly 2002 motory üçlük VVT motor. Bahasam 10 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok. Radnoý kraska diýýär. Galanynam özüňiz görýäňiz. VVT üçlük motor görýäňizmi? Original özüniň motory diýýär. Ene. Sienna soraýarlar. Size gelsin Sienna. Ene. Hoppa. Gapylar. Patolog ýagdaýy görýäňiz ene dostlar. Sidenýeler mata. Sidenýe gowuja. Tarpeli ýagdaýlary. Ene. Görýäňizmi? Ey, radnoy diýdim. Şu taýda. Laboy ýene görýäňiz. Görünýärmi, görünmeýärmi? Radnoy diýýär hemme zady. Ene. Sidenýeler hem aşaklar. Arassalygyny görýäňiz. Be. E, arassa sen eken aýym. Ya bejeripdirler gün ya da bilemok. Ya arassa şol. Galan nussaňyz bilen görýäňiz dostlar. Ýene. Gaty gowy ýagdaýda Sienna. 10 müň dollar diýe dostlar. 10 müň dollar. Salam aleyküm. Hany. Be. Bu näme bu? Radnoy üçlük motor diýen şu. Radnoy VVT motor eken özüniňki. Indi dostlar, köne Sienna soraýarlar. Ine, öňki Siennalary soraýarlar. Size gelsin, aşakda eýesiniň nomerini goýjak özüňiz eýesi bilen düşünişersiňiz galandan. Indiki maşyna dowam edelim. Opel Omega dostlar, ýyly 1994-nji ýyl, motory 2 ýarymlyk, bahasam 2500 dollar diýýär dostlar. Gyssagly ýagdaýda satlyk diýýär dostlar. Ine, Opel Omega. Gidip barýan diýýär, daşary ýurda gidip barýanlygy üçin gyssagly satlyk diýýär dostlar. 2-3 günden gitýän diýýär. Şoňa çenli satylsa satylýar, bolmasa garažda galýar diýýär. Lýuk bar görýäňiz ine. Sidenýalar. Ýene torpeda ýagdaýlary. Aşaklar avtomat korobka görýäňiz. Be, ey arassa ýene Omega. Omega arassa ey. Ýene torpedalary görýäňizmi? Aşaklar. Ýene hemme zat ýerinde. Gapylar. We arka ýagdaýy. Ýarymlyk motor görýäňizmi? Be. Görýäňizmi Omeganyň açylyşyny? Bagajy. Ey Omega, muňa gyzyklanýarlar. Şuňa gyzyklanýarlar. Bahasyna stoýt 2500. Nu gyzyklanyp e, sorasaňyz ondanam azarak alyp bilersiňiz. Boljak bahasy näçe bu? Oňuşyk ba ondadam, dogrymy? Gyssagly satlyk bolan üçin oňuşyk ba diýýär dostlar. 3 gündür ya känende 3 günden soň gitýän diýýär. Bolmasa satybam bolanok diýýär onda. Gidip barýan diýýär. Şoň üçin dostlar Ýetişseňiz ýetişdiňiz. Ene Opel Omega. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen düşünişersiňiz dostlar. Indiki maşyna dowam edelim. Toyota Dutki Camry ýyly 2005, motory üçlük, bahasy näçe diýýäňizmi dostlar? Eýesi 12 müň dollar diýýär bahasyny. Maňa sögmäň dostlar, maňa sögä. Meň aýbym ýok, diňe video çekýän men. Eýesine sögüň kommentariýada. 12 müň dollar diýýär dostlar. Galanynam görüň, degim ýagdaýy ýok diýýär. Galanynam özüňiz ussaňyz bilen görýäňiz. E dalşi dowam edeli. Gapylar patolok. Lýuk, patalýok, patalýok hawa, patalýok şu. Karoçe bahany eşidip, polny dilimem gitdi. Ine. Sidenýalar. Tarpede ýagdaýlary görýäňiz. Ine. Ine. 2005-iň Dut Camry'si. Ine. No, bilmedim. Galandan özüňiz düşünşäňiz dostlar. Üçlü üçlük. Bagajy görýäňiz, bagajy bärde bir zatlar bar eken. Ýene zonti hem berjek diýä. Hemmesi zonti hem berjek diýä gapdalynda. Zonti hem berýäň ha. Eýesi zonti hem berjek diýä. Ine dostlar 12 mün dollar diýen Dut Camry. Men aýybym ýok dostlar, diňe men video çekýän zat etýän, görkezýän size. Galanyna meýesi bilen düşünişýäňiz ýa-da nomerini goýýan aşakda özüňiz jaň edip sögersiňiz, maňa sögmäň. Kommentariýada. Toyota Prado dostlar, ýyly 2004, motory 2.7-lik görýäňizmi? Bahasam 13500 dollar diýýär dostlar. Sostoýaniýasy şuň ýaly. Hoppa. Gapylar. Patolok ýagdaýy. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy görýäňiz ine. Aşaklar. Peredogam bar öýtýän ýalňyşmasam mehanika özem bu. Ine. Nu sostoýaniýasy normalny. Diskalar, kryşkalar, arka ýagdaýy. Yani. Muna maçalany. Hoppa. Nu sostoýaniýasy normalny. Degim ýagdaýy ýok, kraska degmedik. Hiç hili ýagdaýda. Nu sostoýaniýasy gowy maşynyň. Ine. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen düşünişersiňiz. Indiki maşyna dowam edelim dostlar. Toyota Camry öküz kelle dostlar. S klasydyr. Ýyly 2010, motory 2 ýarymlyk, bahasam 11 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy bu tarapdan birçe krela çalşylanmy, ýöne içine geçmedik dostlar. Degim diýip almasagam bolýar, ony içine geçmedik zato. Şoň üçin görýäňiz ine durşuny görýäňizmi öküz kelläň. Gaty gowy ýagdaýda öküz kelle. Ine alsaňyz şuň ýalysyndan alyň bir puluňyza degýänini. Ine. Dalşi. Ýaňky dut kemrini 12 müň dollara alandan şuny alanyň gowy ine. Ine. Torpeda ýagdaýlary görýäňiz. Ine. 2010-yň öküz kellesi. Aşak ýagdaýlary, torpeda ýagdaýlary. Ine. Diska ýagdaýlary. Ine. Probeyinem görkezeyim men size şu taýda 176980 probeýi bar. Ine. Arka ýagdaýynam görkezeyim. Ine widini görýäňiz. Gowy widli. Öküz kelle dostlar. Sostoýaniýasy gowy. Gowy ýagdaýda. Öküz kelle. Şu ýerden hem motoryny görkezeýin. Ine. VVT motor. Amerikankadyr dostlar. Gaty gowy ýagdaýda. 2 ýarymlyk motor. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz galanyny eýesi bilen gürleşersiňiz, ylalaşarsyňyz dostlar. Indiki wideo dowam eder. Toyota Palta Camry ýyly 2012 motory 2 ýarymlyk bahasam 11700 dollar diýýär dostlar. Diňe kapot çalşylan başga hiç zat çalşylmadyk. Radnoý hemme zat dostlar. Görýäňiz salona geçeliň. 11700 dollar diýýär. Gapylar patolok ýagdaýy sidenýalar. Torpedi ýagdaýy görýäňiz. Ine. Bärde probeginem görkezeyim dostlar. 93171 milde dostlar. Görýäňiz ine. Dalçi devam edeli. Arka ýagdaýy, gapylar, aşak ýagdaýlary, torpedi ýagdaýlary. Diska ýagdaýlary. Hmm. Nu, sostoýaniýasyny gördüňiz. Motoram 2 ýarymlyk motor. Aynen. Galanynam aşakda ýesin nomerini goýjak. Özüňiz düşünişýäňiz galanynam. Dawayte indiki maşyna dowam edelim. Toyota Avalon ýyly 2021 motory 2 ýarymlyk bahasam 22 müň dollar diýýär dostlar. Deyim ýagdaýy arka krela dostlar. Radnoy kraska galan problemasy ýok dostlar. Birem aňyrdan gelip birinji eýesidir. Gelişine dem dur ine. Hoppa. Gapylar. Patolok ýagdaýy lýuk bar görýäňiz. Sizinýalar. Ine. Torpeda ýagdaýy. Probeg 95182 milde dostlar. Ine. Win kodunam goýup geçjek. Galanynam özüňiz görüň. Win kodundan. Ine. Gaty gowy ýagdaýda Avalon dostlar. Soraýanlar ine size gelsin. Normal ýagdaýda Avalon. 22 müň dollar diýen bahasy. Oňşuk ba. Arka taraf. Maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen galan düşünişersiniz dostlar. Dowam edelim. Toyota Highlander dostlar. Ýyly 2021, motory 3 ýarymlyk, bahasam 28 müň dollar diýýär dostlar. Deyim ýagdaýy birçe bufer çalşylan iç, e, içine geçmedik ýöne dostlar. Onu aýdaýyn ene. Highlander. Salona geçeliň. Salon ýagdaýy. Gapylar, patolok lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar. Ene. Torpeda ýagdaýy. Probeg 141807 kilometrde dostlar. Görýäňiz ine. Bärde win kodunam goýup geçeýin. Galanynam özüňiz görüň. Ussaňyz bilen görüň, win kodundan görüň. Ene. Diska ýagdaýlary daşky görnüşini görýäňiz ine. Arka tarafy. Podnožka bar görýäňiz. Ine öň tarafy. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Indiki maşyna dowam edelim. Toyota Highlander Platinum dostlar. Ýyly 2022, motory 3 ýarymlyk, bahasam 35 müň dollar dostlar. Degim ýagdaýy birje krela çalşylan. Galan problemasy ýok, odam içe geçmedik dostlar. Radnoý kraska degim ýagdaýy wapşe ýok dostlar. Şu birje krela çalşylan dostlar. Görýäňiz ine Highlander nähili ýagdaýda. Gaty gowy 2022-iň Highlanderi. Salonyna geçeliň muny dostlar. Diska ýagdaýlaryny görýäňiz ine. Salon gapylardan başlady ine. Gapylar Patolok. Panorama dostlar, görýäňizmi panoramany? Ene. Gaty gowy ýagdaýda işleýär. Gabetçe açylýar. Ullakan bolup ene. Sidenýalar torpeda ýagdaýy bu ekrana serediň. Oo, ullakanjak ekran. Görýäňiz. Probeg Sidenýalar podogref sidenýa bar dostlar öňünde we yzynda dostlar. Ine JBL Audi sistema diýip aýdyp geçdim ine JBL Audi sistema hemme ýeri. I bärde win kodunam goýup geçeýin ine. Bahasy 35 ming dollar diýe. Podnožka ba. Ine arka tarap gapylar setka girýär çykýar. Setkasy ba bu setkasy ine. Şu panorama keyfim gitdi men mara. Be söz yok. Panoramasyna. Sidenýalar podogref sidenýa. Ine arka tarap. Görýäňiz. Arassaja Highlander. Ine. Gaty gowy ýagdaýda. Söz ýok. Be. Muň durşuna serediň ine. Panorama gitýär polny ýagdaýda. Söz ýok maşyna. I bärde nemesi ine e, priborlara serediň. Ine. Gaty gowy ýagdaýda pribor. Dalşi dowam edeli dostlar. Arka tarafy yine Platinum Highlander dostlar. Arka vidinem görýäňiz, videm gowy. Yine. Gelip dur ine. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Indiki maşyna dowam edelim. Toyota Dut Camry ine dostlar, Dut Camry ine size dostlar. Ýyly 2002 motory 2 dörtlük bahasam 7500 dollar diýýär dostlar. Birçe reňk geçen galan problemasy ýok. Salona geçeliň. Ýene gapylar patolog ýagdaýy, sidenýalar. Ýene torpeda ýagdaýy. Probeg 395655 probegi bar. Ýene. Bu tikemli ýene size dostlar. 2002-iň Dut Camry'si. Aşak ýagdaýlary, diskalar. Mene. 2.4 motor 7500 dollara ylalaşyk bar diýe. Galanynam özüňiz görýäňiz dostlar. Ussaňyz bilen. Mene. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim indiki maşyna. Toyota Dut Camry görýäňiz menen. Ýyly 2003, motory 2.4-lük, bahadam 8400 dollar diýýär dostlar. Oňuşyk bar diýýär. Degim ýagdaýy ýok. Radnoý kraska Dut Camry ine dostlar. Öz radnoý indi aşyjyk edilendir bilemok toşny. Radnoý kraska diýýär dostlar. Gapylar patolog ine sidenýalar. Torpeda ýagdaýy aşak ýagdaýlary görýäňiz ine. İç ýagdaýy görýäňiz ine dostlar. Nu sostoýanasy gowy dostlar bu tükemeni. Galanynam özüňiz ussaňyz bilen görýäňiz. Näme kemçiligi bar, näme kemçiligi ýok. Hemme zady radnoý diýýär. Labowoý zatlary bir hajy agamyzyň maşyny dostlar. Diňe o ýana bu ýana sürýär zat etjek. Yani bir neme azar görmedik bu kemirlaň biri nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Indiki maşyna dowam edelim. Opel Zafira ýyly 2003, motory 1.8-lik, bahasam 5600 dollar diýýär dostlar. Şuň ýaly ýagdaýda Zafiramyz dostlar. Ýene bärdenem motory 1.8-lik. Salonuna geçeliň. Gapylar patolog ýagdaýy ýene. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýlary ene. Görýäňiz, normal ýagdaýda Zafira. Ene, gapylar, ene. Ene. Bäde ekranlaram bar. Arkasy. Nu, normalny sostoýaniýada. Zafira ene. Arka ýagdaýy ýene. Gyzyklanýarlar. Eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Indiki maşyna dowam ederis. Toyota Camry öküz kelle dostlar, ýyly 2009, motory üç ýarymlyk, bahasam 11 müň dollar diýýär dostlar. Serediň, birçe kemçiligi näme şunuň bilýäňizmi? Mokr asfaltdan agy geçen bolany başga hiç hili kemçiligi ýokdur maşynyň. Polny hemme zadyny geçilen aparatura diýýäňmi başga zatmy hemme zady ba. Degim ýagdaý ýok görýäňiz ine. Öküz kelle sorýarlar size gelsin. Salonda geçeliň ene. Gapylar. Patolok lýuk ba. Sidenýalar. Ene, torpeda ýagdaýy görýäňizmi? Muzika serediň, muzika. Hemme zat ýerinde. Probegi 42316 probegi bar dostlar. Kilometrde. E bärde nemesem bardyr. Ee, görýäňiz ene. Arassalygyny 2009-yň öküz kellesi dostlar. Hemme zadyny gördüňiz ine. Arassa maşyn söz ýok. Ene, indi gapylar Arka ýagdaýynam görkezeýin ine. Ine görýäňiz dostlar. Ine. Bärde boçkadan bar diýä. E göreliň. Bagaž açana göreliň. Ona. Hoppa. Arkany göreliň hany. Arkada bir zatlar bar diýä. Hoppa. Aha, pult açylýan eken budam görýäňiz ine. Ine. Bärde bir zatlar bar. Şu tarapyndan görülýär. Hoppa, şu tarapyndan görülýär bärden ine. Ine. Şu zatlar bar görýäňizmi? Ine. Nu, näme gözleseňiz bar maşynda, hemme zady ýerinde. Sürübermeli maşynlaryň biri. Taýyn. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek dostlar. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşsaňyz, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Galanynam düşünişersiňiz. Dowam edeli dostlar. Toyota Corolla dostlar. Ýyly 2010, motory 1.8-lik, bahasam 8000 dollar diýýär dostlar. Geýim ýagdaýy birçe krela çalşylan, galan problemasy ýok. Rodnoý kraska dostlar. Görýäňiz ine. I bärdenem salona geçeliň. Gapylar, patolok, lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar, ene. Sidenýalar görýäňiz. Torpeda ýagdaýy. Probegi 226461 probegi bar dostlar. Bärleri görýäňiz ine. 2009-da bu dogrumy? 2010-yň Corolla-sy ine. 2010-yň Corolla-sy. Hmm. Nu sostoýaniýasy gowy dostlar. S class. Hmm. Gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen gürleşersiňiz, ylalaşarsyňyz dostlar. Dowam edelim. Opel Astra G dostlar. Ýyly 2002, motory 2.2-lik, bahasam 6200 dollar diýýär dostlar. Maňa sögmäň dostlar. Meňe işim-ä däl. Eýesiniň işi bu. Bu gözellik eýesiniň işi. Dalşi dowam edeli. Gapylar. Patolog ýagdaýy. Sideneler, torpeda ýagdaýy. Görýäňiz ine. Pioner e, ekran. Ine. 2-2-lik motor diýýär dostlar. Ine, gapylar. Ine. Be. Aşak ýagdaýlary gowy. Söz ýok. Ine. Arka ýagdaýy 2-2-lik. Motor hoppa ine yzynda boçka ba pioner galanynam görýäňiz özüňiz ussaňyz bilen düşünişýäňiz. Bu maşynda hemme zat bar diýýä. Galanyny görüň-de özüňiz. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen gürleşýäňiz, ylalaşýaňyz dostlar. Devam edelim. Opel Vectra B dostlar ýyly 1998 motory 2 ikilik avtomat korobkadyr bahasam 3000 dollar diýýär dostlar oňşuk bar diýýär. Avtomat korobka ekenmiş ine. Görýäňiz. Avtomat korobka. Vectra B. Ine furgon salonda görýäňiz. Galanynam eýesi bilen düşünişýäňiz dostlar. Ine. Furgon Vectra B. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Ine, görýäňiz daşky görnüşiniň zadyny, widini. Gyzyklanýarlar eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen düşünişýäňiz. Dowam edelim. Maşyn bazar sowady dostlar. Elden geldiğiçe video aldım dostlar. Sizin yazan videolarınızı elden geldiğiçe yani. Näme diýýär, like basmany, kommentariý yazmany, kanalymyza abone olmany ýatdan çykarman, kommentariýada öz pikirleriňizi ýazyň ha. Öz pikirleriňizi ýazyň diýende maňa sögüp ýazma. Şoň ýaly karoçi. Elden geldiğiçe video düşürýäs. Sizden galan şu zatlar dostlar. Ana şoň ýaly. Indiki videolarda görüşýänçe janyňyz sag bolsun. Elmydama biziň bilen galyň. Dawayçy dostlar.